Ece, Oğuydum. ben çağla bağırda kevelek oldum. Söyleme. Ece, benim kevelek oldum. Berekella. Barın keveleciklerim onu. Uçup çıkka dukana gidip jihin üçün şunyala çağarlığını getirip berin. Ece, on kevelek götürüp bilmezse. Ece, kevelek geçici ha. Ece, ben çıkacak. Ata, şagirdin ala değil de. Ha gel ver bunu, gel ver. Oho, azatça. Gel bak hadi. Ve aleykümselam. Şükür yaxşı. Han geç bak hadi. Özüňem bowmy? Şükür ganimet, öýçerler sağlyk. Özüňden näme işlerini gowmy? Ay bir de mervetden şey sorap dursun da hasan bow. Kellemde birden täze pikirler taslamalanma. Ola bir köýlen sizle maksatly şeýdim Halifa. Oňorpsun nim. Taslamalarym pikirlerim gowy eken. Öz başta pikirlenip täze giýiljek bolýandan görünýär. Bir söz bilen aýdandan gaty gowy, bereketli. Ay, Halifa moda. İnim. Şähert halifadan ozdurmasa hüner yeter diýipdirler. Tu eleme. Sene bizden ozdurup barýan. Ay, ýok baýana. Ozdurmak näme işletin ana Halifa? Tiň ýygyňdan ýetýän sentek käç çaý sowatmaly bar. Ay beýem diýme. Siz şu an ýaş, tüz alhamydan joşup duran wagty. Siziň tüz şu an döretmeli, işlemeli wagtyňyz. Ana, şu işdiýände bir ýadyma düşdi. Oğul ki taslaman bar. Oğul. Şonu iş ýüne geçiräjek bolýar. Oň üçin bir ýeri işe durjak bolýar. Doğru diýem, gaty doğru diýem. Bir okudur weli işem edip ikinji okuýarlar. Hem tejribe toplardyň, hem dünýä garaşyň meňe. Şoda taslama düzmek bir aýry, ony iş ýüne geçirip adamlara hödürlemek olan bir aýry. İşler başlasam täze pikirler dörer. Gara görsün işlemäne gowuljak-da. Täze adamlar bilen işler. Köp täze zatlar öwrenirdim. Belki öwrenen Halipa ýöne maňa iň köp öwreden dörejilik okuýum maçan ol. Siz ol galarsyňyz. Haninim, goy. Moğolumyň ýüzüne öwme. Bir zannynda zehin okuyup bolmasa, halipaň öwreden bilen ussa çykmaýar. Men çynmaýdýan. Zekin bolyn Halipaň duşmasa onuň ussa çykmaýar. Şu wagtda men işlem görenler sen ana şägirde dälsiň diýip menden soraýarlar. Ay, elimiz meňzeşilen işleýär. Ýönet anhatenne şu hasam soňky işleňde täzel gowy duýlýar. Bolmalsam şeýle de inim. Onu soňam bir ýanky iş diýeniňem gowdat. Wagtyň ýetirmedi çaltyrak işe gir. Özüm okuýup başaranyňy açyp biljek iş bolsun. Menem sana gözleş ol. Wa Halipa menem hälenler şol haýy edeni otýurdum. Birden kärhanalarda nakkaş berekçilik diýseler, aýda bory. Bolýa inim, hökman. Eşitsem ilki bilen sana aýdar. Tiň işlemen näýli şo öňkü ýerdesiňi da. Oğlum, işlerim şol gidip otyr. Annağa men ýanyma gelsin. Geldi. Ona bir yerinde yok mu? O ne el çıkıp dur? İşe bir geldi mi? Yaŋrak golun ne şowat dolu. İşgärler iş yerine oturmaly näme? Sen olara seretmen nire serediýän? Bilemok. Derrew annagan tap. Alo. Begençler, etenmay? Vay. Ben ýer bilen mugaýa gitjek diýip oň özüne aýdypdym ahly. Bolýa. Häzir oň özüm jaňa daýyr. Bolýa oğlum, sag ol.
Alo. Bu men anlam. Sorapsınız da. Hava soradım. Men şu adam sorayan dedi. İş vakti neydi neymiş yapıyordun? Yanak karşı bedekçilerine iş yerine oturmak hükmanlığı yok mu? Men hal muzaya aylanıp görecek dip aytıptım adam. Muzeye? Muzeye aydıptım. Yöne mene sen işten son mu dersin öyle pikir ettim. Ay iş turayansa karşı oturmayın dedim de. Täze pikir näçe çalıp gelse şonça da gowy bolýardy. İşte pikir gelen yok mu? Bak bir zat döretjek bolsaň bir ýerde oturman aýlanyp gözlemeli. Dörözlük adamsan bolmandır sayın. Dörözlük adam solan olsak. Bir de muzeyden aylanar yürürdük anna. Ay başlyk, bar diýen menen bar ýanna. Yok aylan. Allah'ım kovur coştur. Allah'ım kovur coşundan o işe gelerdin de. İşe gelen sonra menen bir görjek bolun gayratynı anna. Bolýa başlyk. Hükman. İyilin kaş şeyle bana ayaray. İş vakti ona bana aylanıp görmemiz. Neyememiz nakkaş bedekçimiz. Kara bahana bilen işe görmez. Coşsağılham. Stolun başında da coşurlar. Keveleciklerim. Keveleciklerim, niýerdesiz? Havete. Keveleciklerim, barın jiňiňiň oyna başlaryny ýygnap, öýe marasalan bolýarmy? Eze kevelekler ýygnap bilmer ha? Degençlan. Ben kitaphana var kaýçy. Başlyk torusu kitaphana gitdi diýip aýdaý bolýarmy? Bolya, bor anna. Bolýar, tamam tur. Bolya. Ha, gelin bas. Otur beniz otur. İşleyen mi? İşleyemez. Berekella. Ne ettin düğüm tavsırım yerine getirdin mi? Yerine getirdim. Ne? Göreyimiz. He, şular mı? Ha. Berekella. Neme mi? Bir anna yerine mi? Anna kitaphana deyip bitti. Kitaphana diye gitti. Allah. O ne hil oluyor? Son buyurman taslamalarını koymadı mı? Ay yok, gönümün deril tutacağına dayanmaz. Koy telefonu koy. Ben özüm canlaşar. Bolya, onu her ki yerden tavsırmamı yerine getireyim. Bolya. Ben gelme elterdim, bolya mı? Berekella beniz, gayret et. Bolya, tamam. Bu ne bu? Sana diyanım bunu çürüye. Hey anna. Gireklezen peydan degeni vay. Alo. Başlyk jaňa denekeniňizle. Ovacan ettim. Ne mi başlığınızdan ette zan almalı mı sen? Men kitaphanadadım da. Bak o taýda telefonla gürleşip adamlaryň ünsüni bölüp bolmada. Şoň üçin daşary çykyp gürleşäýin dedim de. Düğün yerinde tapılan o. Bugün orta zan ediyen zan ama o. Erti ne mi tezat tapsın? Başlyk, men şoň üçin häzir iýin aýladym ha. Düşünürüp durun şoň üçin. Anna, geçen hepten buyurmalarının taklamasını tayin ettim. Tayin oldum kanşon. Men onu boldum başlyk. Birinji gün eltdim ha, eltip stoluň başynda goýdum. Senem şu wagt men iş maslahatym bar. Soň tere derinledim. Ýadyňa düşýärmi? Şeyle mi? Taklamalar nereden? Ay bilmedim de başlyk. Stoluň üstüne men goýup gaýtdym. Ha, stolun üstüne. Edil göstürün. Ha, ne. Bar. Bolýa başlyk, bolýa.
Nähil wallahi. Maran! Hop! A düşte gitsek oradan ho. Her adı çıkarışa baryan. Telefonuma malkay. Bolya bolya. Quvonç, hovluq durub alaydın da. Olukturman İsa var malı ho Maran. Barda atlamırallı mıqam? O alantınla dadın oyan ne altınla. Senden qaharlı, yan öydü qaharlı. Indi bir yekitçe kozağım qaharlı. Goğunuma dur. Ya işte burada tollumu. Bolup bolanda at yok da yönü. Yönüsü näme? Ya işgärlen bir yer qaharın getirdi mi? İşgärlen käbiri yerin oturat gele nokta. O ne hili? Ana qaharım böyle. Hasan orada mudede kitapxanada aylanıp bir yerin oturma. Wi, annağa, o begeçiňi dämi näme? O ne bizde başka annağa bame. Wi, Quvonç, o haçan ki işgär dämi näme? Hasan kişkar bolany näme? Men diýjek bolýanym, ol hemişe de şeýle işleýärdi. Soňky dogra hasam gözlemiş ya. Wi, Quvonç, owur dörüjlük adamsy, gidip täze pikir tapmaly, gözlegde bolmaly ahry. Annağa bilen dilleşdiňiz mi? İkiňizden bir perdeden gopýaňyz. Wi, dogry-da. Men isim onkudan wajyp dämi? Mene günü dokun öz yerimde oturun gymyrlaman. İkiňizin işiňi deň däl ahry. Owur dörüjlük adamsy. Düşünmedim näme? Sen menlik bolmaly ho annağın arkadan alman. Men hiç kimiň arkasyna alamak, dogry-da aýtýan. Menlik onluk dep, näme? Bas bilmeýäniň annaga minni. Doğruda qalyn işgärler yerine oturup işini diýär. Näme? Annaga işini tanakmy? Annağa işin ediýär yönü. Yönüsü näme? Yönü maral. Gözüň ardyna bardy has gowda. Ay, mene düşündirip ýadadım, özüň gowulýansyň da Quvonç. Wi, ýoksa da ýörem dokmy? Ýaňa howluk durup allam. Ýöresek sonra warner para. Ýöremän ama ýörýär. Yaratın hanağın iş diyenin tapılmadı mı? Ay, isem tapılarla ýöne iş ýogum da bolyn. Men diýenim ýokda. Benim özüm bilýärmi? So kuýum açybiljek iş diýip şonu goýlap berdi. Ayın ha, 10 ýaly işem bolar. Adys garaş. Teň ýaly bereksin akkaş tapsa. Aljak kärhanalar kändir. Menem bir gawat gelse, aýdar ne otýar? Ay nesibeli unwadyr da halipa ýöne çaltyrak bolsa kemde. Bolar men, bolar. Adys gaýrat. Medet! Ay Medet! Medetcan gel oğlum bana. Keveleciğim, bar çıkaran eşçiklerin yığına bana. Ece kevelikler yinap bilen oğa. Uy, kevelekler näme edip bilýän? Daşarda oynap bilýär. Bar keveleciğim senem oýnaýanna. Telefonum var Allah. Alo. Begens goňmy? Annaga yerine mi? Begens gördüňi telefonu goýmandyryň näme men jaňa diýäme düşüp bilemek. Näçe jaňa diýän? Men oňa hälen näçe jaňa diýip oturna. Şunça wagtda bir gurlaşma gomy. Ine de gelmese işe gelen ok. Gelen soň Taslamalara düz giyritsin gördüm. Hava. Düze dört. Getiresen var mı terden işler, terden orada ayır. Bolya. Sağ olun. Bolya. Annaga salamu aleyküm. Oho, başlık. Ve aleykümselam. Annaga görýän boly sen meni görülürsek gäri diýän.
Men size hälin narsaňa da otuyum. Sen bäde telefon goýar ýerde goýaňda. Men müşteriler bile gürleşdim. Olaram taslamalan niresinde üýt götmeligini düşünürdiler. Nähil olarny özlerine has goý boljagyny düşünür. Eglendiler de. Men olara birden başlyk jaňa däýmesin. Inni goýun telefon diýip bilmene. Kim ise bahana tapylýar. Men gereklesem ya muzeyde ya kitaphanada ya başka yerde. Qara haýryň geçeklerle anlama. Men herlenmer şu işin hayır üçün gürleşmedimmi? Ya müşterilerin yüzünü alsam, olar işleşmeye başka adam gözlemediler mi? Müşterilerin yanına varıp yüzüğü kuruluştuğun goýdy ama anlama. Gitsem yine yerinde yok diyorsun de. Ondan olar ähli düzeden taslamalarını internetten uğrattılar. Menem olan bari internetten aldım. Dine gürleşip düşünşäme qaldy bide. Ay qara gepal qalmadan. Bahana tapdy tur. Başla. Gurrun olmalı. Men näme üçin gözledim? Ya şu telefonla köp gürleşýän bilmek üçinmi? Ay yok. Müşterilerle habarlaş. Nämen düzeltmeli bolsa düzelt diýjek boldum eger de ýerinize bolan bolsa. A menem şonu etdim de. Diýmäkäňiz diýdirmän edelim gowy dälmi? Eger şu bolşmam gowyňyza yaramaýan bolsa, onda çäresini özüňiz göräýmesiňiz mene bilmedim. Çäre görmeli bolsa göräýär. Näme görmän? Asal iştenem çıkaran gerek bolsa. Ýöne edir şu wagt bide. Beýleki naqqas gerekde. İşten aýyrsam işem durar. İlki yerine adam tapaýyn. Görýän bolyn halipamyň maňa bolan ynamy ören uly. Diýmek, men halipamyň maňa bolan ynamyny öýdäýmeli. Giri ber. Başlyk çağırdyňyzmy? Ha çağırdı Begeç gel. Begeç. Bir de gitki wagtyň içinde täze naqqas Begeç gerek. Sen gözleşdir. Öwren işlerini gör. Düşündüňmi? Onu haýsynyň işi gowgurda maňa görkezerdim. Düşündümi? Hawa başlyk ýöne ana işten çykýarmy? Sen Begeç. Soraň adalykda beren tapşyrmy ýerine ýetir. Ýa-da diýsinmi öwren görüşdir, işlerini gör. Haýsynyň işi gowgurda şona barar. Bale, barmas. Bar. Men onu başlyga habar bereýin. Alo başlyk, şu diýen olanyňlar geldi. Naqqas bedeçi ödeyip betine. Bale, bar. Ana uğra daýarnadyr. Siz ona bar berin. Bolýar, boruny men bar berdim. Bale. Hawa enim işlerinde gördüm. Adyny kim diýerlerdi? Adady. Adady? Bolamy gowadymy barakeny. Tüýs bir de gerek iş gerekeni. Taslamalarny, çygyrlarny bizim işimizde arkaň ulan bermeli. Sag bolun, nesip bolsa ulanars. Adady. Öňsüň kän tejribeňiz ýok eken, söylemi? Hawa inni işe girip öwrene atlanmay, iş ýerine geçirsek bolýar. Onda da çydylanyda tuwlamy öň iş tejribesi ýetik adam kärekeni. Ay halipam o da köp zady öwretdi, köp zady kömek etdi. Onda näme Adady? İşe alnyňy harap edäýin. Şeýlem köp sag bolun, men haçan işe başlamany. Edir şumatyn aljak gelmede boşda. Ýöne bakyp derrew boşar. Boşadygy kömekçi seňet çağırar. Boş däl. Ogo edir şumat bedegçi naqqaşymyz bar. Manna gowduk işler öýdüm. Ana ba? Allah. Siziň bedekçiňi Anna Baýlewmi? Ogo. Sen onu tanıyamadın mı? Hawa. Ana men halipam da. Bu iş mi? Halifan diýsene. Asıl sizin eliniz, işleyişiniz, anlagan işini men diýär diýdim, men öz ýamda pikir etdim. Ol näme işde gitjek bolýar? Men soram da hem işi işlem gowdy ýa. Şunu aýtsam, öz işden gitjek bolanam. Ýöne men çykarjak bolýar. Näme üçin? Ol işte öňüne adam geçirmeýän bolmaly. İşine sedim ýokla. Ýöne düzgün tertip meselesi kıyınırak. Qara bir söz bilen täze işgär almaly diýen netije geldim. Dogry. Bele bolýan bolsa men bu işden oňaýlym. Başga işgär bolduk görän. Näme? O näme?
Sen ýa-ma işe girecek diýip durdun ha. Ay, diýip durdum bolýan men kimin ýerine gelýänini bilemokdum da men halipamyň ýerini alyp bilmän. Şäher halipadan oldurmasa hünär iter Diýipdirler. Ýöne şägird halipam wezipetini eline almalymandylar. görýän bolan inim sana iş gerekligi ýalan öýdü. İş gerekligi için ýöne her näme bolsa da men halipamyň ýerini alyp bilmän. Halipa ýylamaly. Onuň dogry. Ýöne özüňe mähtäç galyp bolmaly. Gaýtam tersine iş diýip halipany ýatdan çykarsaň şägird dolluň bolýar ondan. Anaga men hünär öğretdi. Özüniň bar bilýän zadyny maňa geçirdi. Diňe hünärem däl, men anagadan terbiýe aldım. Onsoň anaga ýaly adamy günü çyralam özüm tap bolmaz. Dörejülükde de adam kärçilikde de ol üýtmüş şu adam. Bäh. Halipaňa hormatyň ulukän hanyl. Diňe menem däl. Şunu işi menen başga kişi öldürýän adam anagaň ýerine geçmeliýär. Şu işden ýaýdanar durarlar. Şol gurda işleýän içinde anagaň fiýlamaýan ýok. Ol diňe men üçin näl? Bargdan ýaşlar üçin mektep boldy. Ol tamam halipamyň ýerlemedik ýerine menem ýerlärmeýdim. Sen hemen pikire batırdın. Ana hemişe dörejülüň aňyrsy ýok diýe men halipa çykdym ýa bolmasa usta çykdym diýip gol goşuryp oturmalýar. Ýa täzatlaň pikirini gözleginde bolmaly. Özüm edil özüniň diýişi ýaly gol goşuryp oturany. Hemişe muzeýlara, kitapxanalara ýa hemişe gözlegde. Bundan çykdy. Şoň üçin hem anagaň işler hemmek şiň diline ol ýaşardy göreldi. Ay garap gurrasan gurlap oturmaly. Men gurlap şoň wagtyny da malym. Gows men gidip başga iş görmäň. Sağ ol. Seninim özüň bilmän halipaňy kömek etdim. Üstesine de sen maňa da kömek etdin. Tuğuluma annaga şärt ýetişdirip bilipdi. Sağ ol. Sağ ol. Asıl men bolup ýörsüm tertekene. Biderek zatlara bahan edip tastanam in gow işgärim işden aýraýan ekenim o. Bolsa da men bagtyma şägird duşaýdy. Hiçden giç ýaş diýipdirler. Gijem bolsa düşündüm. Inni wagt ýetirmän. Anagadan ötünç doraýyn. Howa men şeýdeýin. Alo? Alo Begenç. Annaga ýerine mi? Hawa başlyk. Ya koglany haçanan iş alýar. Ýok. Onu iş almaz. Onu täze işgär bolýarmy? Täze işgärem göldümi? Halip işgärmedi waka ýerine adam göldümür. Neme bas ana çağıraýynmy? Ýok. Annagan çağırma. Annagan gana men özüm baram. Bolýar, bar bas. Annaga. Men sizden ötüş soraýanyk geldim. Düşünmedim. Soňky wagtlar men size adar ýamandy berdim. Muzeýe gitseňem, kitapxana gitseňem, işiň bähwidi üçin iş bilen gitseňem, hälim şunu sorap adar ýamandy berdim. Ay sana da düşünýän inim. İş arada sülen näme? Annaga. Sen maňa düşünýän. Men sana düşünmändim. Seňem işiň arada sülen başgaýlyň men kelläme gelmändir. İşden gaçyp beren ýaly görüp men sen kelläňe artdym. Ay bir iş de inim. İşde näme käwat düşünüşmezdigen bolaýardy. Annaga. Men sen ýerine adam bolýa uradym. Men ýerme? Ökünýänem, utanýanam, ýöne boyun almagan mertlik diýipdirler annaga. Dogrusyny aýtsam annaga işgär barny gördüm. Bir işgär alnymam etdim. Olam seniň şäherdiň bolup çykdy. Şägirdim. Hawa. Haýdy birka.
Adyna adat diýe. İdeýän işleri, edi sizin külemeňleşip barykeny. Ha, doğru. Şo iş gözläp ýördi. Owa, tuğulemeýene şäherde ýetişdirip bilipdiňiz. Şol men gözüm açdy, köp zat düşündirdi. Adaty akylly olanlar da. Doğrusyny aýtsam annaga oğluna İsa gerek ekeni. Ýöne sen gelme geçer gelmedi. Senin adyňy eşitenden ýok halifamyň ýerine geçibiljekken men şu İsa gelenim kimdäl diýip İsa'dan boyun açyrdy. Araz oňulyň gurlaşyp öz ýalňyşyma düşündim. Sendenim ötün soraýynyk geldim annaga. Orla başlyk. Men sen ýagdaýyňy düşünýän. Hemmemizden bu zatları işin bähwi düşüne diýäse. İsa'dan giç ýaşdypdylar annaga. Enni kadryny biler halifa. Başla. Ýani ony. Durmuşda her hil ýagdaý bolup durýar. Ýani o. Görün bir kere çay içelim. Şey deli. Görün. Keveleciklerim. Kapyny açyk goýberin, kakyny belli. Menassa. Sağlar. Maral, ne yapmışsın? Monç gelme. Geldim, Şüleri geldim. den goýarna karma. Söyle mi? Ha. İyisinden bildim la. Wah, ana kediligi dura. Bağışla Maral, görmeýändir mi? Geç. Maral, nakarım içmedi mi? Häzir bir şey Monç. Söyle mi? Monç näme bolany bilýär? Ay yok, ne var? Çağılan näçe günler kevelek bolup berler. Ay koya. Kevelek bolandan beri ne dukana gidip çağırlan getirdiler, ne mağa öýler ýyňyşdyrdylar, kömekleşdiler. Maral, yoksa da kevelek İsa'da kömek edip bilmeýär. Olup gidişikçän arada. Neciklerine seyretişdiler Monç. Söyle mi? Diýmek onda bular bugün şüle diýip bilmez. Hawa Monç kevelekler şule iyi bilen o. Olar diňe gülis haýar. Onda bular diňe gülis gaýňal bar bugün. Al Monç. Ece özüm dükana gidip gelayım. A sen Medine? Ece cigimi özüm sereden. Wi, siz näme kevelege öwrülmediniz mine? Size näme boldy? Biz oynadık kevelekte. Maral, bizim sağalamız kevelek däl eken ha. Berekelle sağalam, kevelek bolma. İjeň diýen hökman dinlemedi. Onam sağalar. Berekelle. Indi men diýen medersiz de ha? Medeçan, Medine, ha? Hawa Ece. Hay berekella. Nahara mişenler, men keveleciklemede nahar goýaýyn. Berekelle sağalar.